Arkadaly gahryman serdarymyzyň zinanlar hakdaky aladasynyň durmuş hakykatyna eýe bolýan onuň alamatlary owadan bakaryň ilkinji günlerine giňden bellenilýän halkara zinanlar gününiň dawaraly pursatlaryna haýs aýdyň ýüze çykdy. Munyň şeýledigine Daşary welaýatyna geçirilýän fikir we ondan köp çağany terbiýelep ýetişdiren Türkmenistanyň ene mähri diýen hormatly adyna münasip bolan zinanlarymyza ählamatlyklary bolan täze ýaşaý jaýynyň asarlaryny gowşuş dawratynyň mysalyny da aýdyn görmek bolýar. Bir yerde welaýatyň medeniýet müdüriniň sungy dusatlarynyň aýdym suala çykyşlaryna ular merli. Dekini sungy dusatlarynyň ýaş ýerine ýetirjileriniň çykyşlary bayramçylygyň belent ruhyny hasatdyrdy. Şol çykyşlarda arkadaly gahryman serdarymyzyň mukaddes ýörelgeleri, bagtyar watanymyz, kümüştaşy enelerimiz, türkmen zinanlary, olaryň nusgalyk häsiýetleri, görüm görellileri, gözellikleri belent teňde wat bedildi. Çykyş edenler Türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadamynyň hemde hormat prezidenti we arkadaly gahryman serdarymynyň türkmen zinanyna goýan belin sarpasyny tüýs sürekden belläp geçdiler. Türkmen gelin gyýlary bugun öňümçiligiň öňde barjylardyr. Ulu hormatdan peýdalanýan alym we dörejilik işgärlerdir. Mehriban inelerdir diýilip çykyşlardan ýataldy. Tekid bu ondan köp çağany terbiýelep ýetişdiren inelere goýulýan sarpa has we belentdir. Dawaranyň dowamyna köp çağaly ineleriň bir näçetine täze ýaşaý jaýlarynyň açarlary dawaraly ýagdaýda gowşurly. Bu pursatlar her bir adamda ýatdan çykmajak täsirler galardy. Hemde arkadaly gahryman serdarymyzyň durmuşa geçirýän işlerine gowunç buýsunjy has tartyrdy. Belenşýaly mehriban käbelerimiz, gelin gyýlarymyz jemgyýetiň iň hormatly adamlardyr. Dawaraly pursatlar täze ýaşaý jaýlarynyň içinde dowam etdi. Ählamatlyklary göz öňüne tutulan bu jaýlar hemmileriň göwnünden turdy. Türkmen milli taganlary joşguny toý bayrama aýratyn öwüşgün çaýdy. Bu ýerde taçaklar giňden ýadalyp dawaratmaşanlara milli taganlar hödürdildi. Olar ýaşaý jaýlaryna döredilen şertler bilen içkin taşdylar. Köp çağaly enelere goýulýan hormat olaryň maşgalatyna döwletimiz tarapyndan döredilýän ýeňillikleriň mysalyna da aýdyn görünýär. Bu dawralar güneşi diýarymyzda watan diňe halky bilen watanlar, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen baş ýörelgäniň barhara başlanýanyň ýurdumyzda zinanlara goýulýan sarpanyň barha belentlikleri göterilýäniň aýdyn tutnamasydyr. Ene mähir diýen hormatly adamy nasip bolan hemde täze ýaşaý jaýlaryny alan bagtyar zinanlar we dawaratmaşanlaryň ählisi şeýle ajaýyp zamanany bagtyarlyk döwrüni hemişelik peşkeş beren türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahryman arkadamyda hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahryman serdarymyza özleriniň ýürek törüne çykýan alkyşlaryny aýtdylar.